at yanına bellidir. Eşek ödün eksik saymaz bedevden, gımmat etsen at yanına bellidir. Bedev diýeç, hemme bedev bolmaz den, çyn bedewler meýdanyna bellidir. Oglanlykda bilmediýdin, begiýdin, yamana hiç ýokmas sözüň, öwdüň. Arif bolsaň, aslyn sorma ýigidin, edebinle, ikramynla bellidir. Bu jahanna doýmaz gözüň, sır bolmaz. Her ýol borsdan gaplan bolmaz, şiir bolmaz. Yigit diýgeç, hemme yigit bir bolmaz. Goç yigitler myhmanyna bellidir. Döwlet gonsa, goç yigidin başyna, hemayaty, iýlik gerek daşyna. Yigit özün mälim eder işinle, gılıcınla, zıvanla bellidir. Mağtım ulu, garipların göz yaşı, dağları yandırar, erder daşı, pakira zulmeden, zalimin işi, rozu mağşar, divanına bellidir.